Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 9-njy oktýabryna akyfanyny. Türkiýeden 90 uniwersitet awraly ýokary okuw mekdepleriniň fanawyna ýerdi. Dünýäniň awraly ýokary okuw mektepleri 2025 Türkmenistandan 13 habar çagza. Kaliforniya Üniversiteti Türkmenistanyň hukukçy bilen geçirilen söhbetdeşligi köpçülüge ýetirdi. Gelingini bolsa habarlarymyz bilen haf giňişleýin tanyş bolalyň. Türkiýeden 90 uniwersitet awraly ýokary okuw mekdepleriniň fanawyna ýerdi. Times Higher Education guramasy 2025-nji ýyl üçin dünýäniň awraly uniwersitetleri reytingini çap etdi. Üstümizdäki ýyl fanawy 2192 uniwersitet girip 115 ýurtdan ýokary okuw mektepleri gatnaşdy. Bu fanawda Angliýanyň Oxford Üniversiteti ýene-de birinji ýere ýeledi. Massachusetts Teknologiýa Instituty ikinji orun almagy başardy. Stanford Üniversiteti bolsa 6-njy ýere düşdi. Fanawda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň ýokary okuw mekdepleri agdylyk eden bolsa-da, Aziýa we Ýewropanyň hem birnäçe uniwersitetleri fanawyň ýokary basmançaklaryna ýer aldy. Şolar wagtda Türkiýe Respublikasynyň hem uniwersitetleri bu awraly fanawda öz orun aldy. Türkiýede 90 uniwersitet Times Higher Education guramasy fanawyny orun alyp, ýyl-ýyldan türk uniwersitetleri fanawdaky orunlaryny puhtalandyrýarlar. Bu barada dolu maglumatlar Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtynyň bilim sahypasynyň okap bilersiňiz. Dünýäniň awraly ýokary okuw mektepleri 2025 Türkmenistandan 13 habar çagza. Ýurdumyzyň ýokary okuw mektepleri soňky ýyllarda halkara fanawlarda hem öz oruny tapyp başlady. Her ýyl ýurdumyzdan şeýle fanawa girýän ýokary okuw mektepleriniň sany artýar. Türkmenistanyň şany garaşdyrlygynyň 33 ýyllygyny bellenilýän günlerini The Times Higher Education World University Rankings 2025 sanawy neşir edildi. Bu sanawy dünýäniň 150 döwletinden 2000-den gowrak ýokary okuw mektebi girdi. Şonda ýurdumyzdan 13 tane ýokary okuw mektebi fanawy habarçy derejesi bilen ýerdi. Türkmenistanyň Bilim Ministrligi tarapyndan diplom ikrar edilýän halkara ýokary okuw mektepleriniň fanawy düzülenine we Times Higher Education World University Rankings maglumatnamasynyň esas alınýanlygyny hasaba alyp, bu fanaw baradaky aýratyn habarlary saýtymyza ýerleşdirer. Häzir bolsa size ýurdumyzyň halkara fanawa giren ýokary okuw mekdepleriniň fanawyny ýetirýäris. Döwlet Mämet Azadadyň Türkmen Milli Dünýä Diller Instituty, Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Instituty, Magtumula adynyň Türkmen Döwlet Üniversiteti, Murat Karif adynyň Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Üniversiteti, Türkmenistanyň Ofan adynyň Injener Tehnologiýalar Üniversiteti, Feýtnazar Feýda adynyň Türkmen Döwlet Molimçilik Instituty, Türkmenistanyň Döwlet Energetika Instituty, Türkmen Owa Hojalyk Instituty, Saparmurat Niýazow adynyň Türkmen Owa Hojalyk Üniversiteti, Türkmen Döwlet Binägerlik Guruluşyk Instituty, Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolandyrş Instituty, Türkmen Döwlet Maliýe Instituty, Ýagşygelli Qaqaýew adynyň Halkara Neft we Gaz Üniversiteti, Kaliforniya Üniversiteti Türkmenistanyň hukukçy bilen geçirilen söhbetdeşligi köpçülüge ýetirdi. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Kaliforniya ştatynyň awraly ýokary okuw jaýlarynyň biri bolan Kaliforniya Üniversitetiniň Davis Hukuk Fakülteti Türkmenistanyň hukukçy Döwran Orazgulyjew bilen geçirilen ýürüte söhbetdeşligi özüniň Link, Facebook we Instagram jemgyýetçilik torlaryna köpçülüge hödürledi. Bu söhbetdeşlik Döwran Orazgulyjewiň akademik we hünär tejribesi barada giňişleýän maglumat berip, onun Türkmenistan, Türkiýe we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň bilim ädimlerini we hukuk ugrundaky baý tejribesini öz içine alýar. Döwran Orazgulyejew hukuk ugrundan bakalavr, magistr we ilimleriň doktor derejelerini Türkiýede alandygyny aýtdy. Linkde paýlaşylan maglumatlarda Döwran Orazgulyejew LLM Talipleriň Assosiasiýasy bolan Alsanyň prezidenti wezipesini hem alyp barýandygyny ygtalýar. Postuň girişinde şeýle diýilýär: hukuk, media we liderlik ugrundaky wezipeleri nähil utgoşdyrýandygyny bilmek isleýän bolsaňyz, onu dolu makalany okumaga çagyrýar. Döwran Orazgulyejewiň paýlaşan maglumatlaryna görä, ol Türkmenistanyň 10 ýyldan gowrak wagyt bäri daşar ýurt kampaniýalaryna hukuk hyzmatlaryny beripdir. Hususan guruluşyk we maýa goýum pudoklaryny dürli taslamalara, hukuk maslahatlary bilen gollaw beripdir. Türkmen hukukçysy ýurdumyzdaky üstünlikli iş tejribesini dünýä derejesinde ösdürmek maksady bilen Kaliforniýanyň Davis şäherindäki hukuk fakültetiniň LLM programmasyna gatnaşmak kararyna gelipdir. Döwran Orazgulyejew bu programmanyň aýratynlyklary barada hem durup geçip, Davis şäheriniň mehmansaýar we howpsuz gurşawynyň aýratyna maşgalasy bilen gelenler üçin amatlydygyny ňyktady.
Ol Kaliforniya Üniversiteti bilen ilkinji gebek 2019-njy ýylda soňra bolsa, 2022-njy ýylda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň hukugyna giriş we hukukçylar üçin ingliz dili boýunça tomosky programmalaryna gatnaşandygyny aýtdy. Ýurdun daşyny hukuk ugrundan bilim almak mümkinçiligi bolmasa-da, dünýä belli hukuk mekdepleriniň tomosky programmalaryna gatnaşmak her hukukçy üçin uly tejribe bolýar diýip hukukçy aýtdy. Bu söhbetdeşlik Döwran Orazglyjewiň diňe bir hukuk ugrundaky üstünlikleri däl, FM Türkmenistanyny esaslandyran Atawatan media barada hem maglumat berildi. Döwran Orazglyjewiň başlangyçda hobi hökmünde döredilen bu media platformasy häzirki wagtda 100 000-den gowrak iýerleýjisi bilen Türkmenistan we dünýä habarlaryny okuyjylaryna ýetirip işçän hereket edýär. Söhbetdeşligiň ahyryna Döwran Orazglyjew birden köp ugry özleşdirmek isleýänlere özüniň çyn ýürekden maslahatyny berdi. İlki bilen özüňizi tanamaga finanşyň we karar bermekde akyl bilen ýürek deň aramlygyny saklap, söýýän işiňizden gorkman ýapyşyň. Bu täsirli söhbetdeşlik hukuk ugry bilen gyzyklanýan we Türkmenistanyň daşar ýurtda özüni kämilleşdirmek isleýän ýaş hukukçylar üçin uly höweflendirji bolup durýar. Hormatly tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçe hoş sag bolun.